Ejetiniň, kakatynyň ölmegi bilen ýetim galan çagalaryň ýaşaýyş jaýlaryny almakda nähili hukuklary barky? Ejetiniň we kakatynyň ölmeginiň netijesinde ýetim galan, ýagny ata-enesiniň howandarlygyndan galan çagalaryň ýaşaýyş jaýlaryny almaklyk üçin haýty edaralara ýetiştirmäge degişlik hormatly raýatlar. Egerde ejetiniň we kakatynyň ölmeginiň netijesinde çaganyň ýetim galmagy hasaba alınmasa, hem-de ol çaganyň ýaşary ýeri bolmasa, onu Türkmenistanyň ýaşaýyş jaý kodeksiniň 68-nji maddasynyň 1-nji bölüginiň 11-nji bendine laýyklykda bu çagalarda döwlet ýaşaýyş jaý gazynasyna degişli ýaşaýyş jaýlaryny ilkinji nowatda almana bolan hukuk döreýändir. Bilip goý, agdalan toparlary degişli çagalar ýaşaýyş jaý bilen üçin etmäne bolan borç, şol çagalaryň hemişelik ýaşaýan ýa-da hemişelik ýaşaýan ýeri boýunça etrap ýa-da şäher häkimligine degişli. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň esas kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 51-nji maddasyna laýyklykda her bir raýatyň ýaşaýyş jaýyny we awadanlaşdyrylan ýaşaýyş jaýyny almakda ýa-da edinmekde we öz başlyk ýaşaýyş jaýyny gurmakda döwletiň gollawyny hukugynyň bardygy baradaky ýagdaýlary sizin üstüňe çekmek bilen agdalan soralar boýunça adwokatlaryň hyzmatinden peýdalanmak maslahat berýär.